Soňky bir aýdan gowrak wagtyň dowamında Aşgabat şäherinde awtobus gatnawlarynyň yaramazlaşýandygy äşkär gözýilýär. Bu ýagdaý ýererter işe barýan, gijaşam işden çykyp öýlerine gaýdýan işgärler üçin hasam kynçylyk döredýändigini Aşgabatlylar gurrun berýärler. Ozal awtobuslar gowy gatnaýardy, wagtynda gelýärdi, wagtynda ýolagçylar awtobusda bolmaýar, durmaýar. Häzir bir sagat durýan her awtobusga ýolagçylar garaşyp durýar, gelenek wagtynda. Awtobus gatnawyndaky üýtgetmelerden närazy adamlar sürücülere öz nägileligini bildirelerinde sürücüler özlerine yeterlik mukdarda ýağ ýanygyň berilmeýändigini aýdyp jogap berýändiklerini ýytalýar. Hiç näme köp garaşdyrýan diýip ýolagçylar gyýgyrsa, benzin beren okudy günäkärler, ýolbaşçylar işgärler prezidentten diňlemen benzinleri satýarlar, salyartlar satýarlar diýip şoförler aýdy. Şonuň üçin eglenýär diýip şoförler jogap berýär. Bir günäkärler bize salyarka berdi, biz wagtynda gelýär. Benzin salyarka beren oklar diýip jogap berýärler. Awtobuslaryň gatnawyndaky üýtgetmeleriň näme sebäbe görä ýüz berýändigi barada resmi düşündiriş alyp bolanok.